Aýrylan doganym ine. Ine. Meň ejem bilen kakamy. Gelin ýagam bolmadyňmy? 16. Hany Gülälek? Onda 16 däl-ä. Şeýlemi gyz? Muňa seredäýdä Gülälek. Gülälek. Maňa seret. Hawa Gülälek şu 40 ýaşly hele ýaly şonda gaty görme jigim. Seret Gülälek muny. Muny diýsene buny. Munda Amerikada gözlenýänler ýaly gaýtsa. Gitdi mine geldim akylym. Sag bol akylym. Meň ejem bilen kakamy. Ine. Eje. Eje. Seret maňa. Wah jan, göresiň gelýä-dä. Hä? Akylmy ýaz şoňa. Gülälek alyp barýa ýoksa. Eje başga depderleň ýokmy hany? Ejem getirjek kiçika suratjyklam bermi? Ýaşa gyzyl köýnegimi. Şuňa gerek. Ine, maňa beredäýdä. Basana şu Getir. Getir adam. Ya şu adam var ha ünlülüğe höwesde köni şıppı görülürdü. Gülerek bu kimin toýundaka. Ýöne beý diýme-de naşyja men şunda. Seret-de ýüzjagazyny. Gülennam däl gyz-a, men Aýmelek gyz, toba. Gülennam şi. Eý-waý. Meňki nirde onda? A gyz, o meň gyzym. Gülennam. Toba. Sähra seňki däldir şi. Eý-waý. A gyz, meň albomym. O zat, o zat aprellik agy. Aýmelek gülä getir çagamy. Aýmelek gyz. Kim ýaly bady? Ýok, ol öz albom, o meň albomym. Aýmelek lagy daş etsin. Aý. Ine Aýmelejigim, o da ejesi. Kakam Pakistan nirse? Pakistan şu Dubaýyň ýanynda. Kakamyňmy? Hawa, Pakistanda şol kakam. Kakam men köp ýurda gezýärdi. Hä, meň aýrylan doganym köp soradyňyz, ine, meň aýrylan doganym, ine. Kaka. Ine. Serediň. Ine. Şul oglan. Meňzeýädimi maňa? Ine meň aýrylan doganym. Ha, ine. Kakamyň suratlary ýaňam. Menden ulusy. Bizi bara bir ýer gitsek ekizdir öýtýärdiler Didar bilen maňa. Alsana Gülişan. Hä eje. Ondan soň. Hany başga näme Bar, bar. Da beýle Gülälegiň urlanylaý. Güläş. Gülenam. Hindi kinoly gidýär tyrlaýar şo toýda. Hemmämiz aý ejem goýberen aba. Gülälek hally aýlanyp gitjek däl. Aý bolýa. Öýe geldik ejem ýuwaş bilen ýyndap oturan görkezdi diýdi. Näme eşik agaç näme kerpiç bolsa görünýärdi. Ine Gülälegi görkezdim baryp tutdy ejem. Hawa. Göterip ýör gyzym diýip öýe salyp äkeldi jaýa. Ýaňky öldür ýaly edip Gülälek. Gülälek. Hawa. Hindi kino ha boldy gören hindi kinodan aw etdim. Aýnanyň Gülälek çok bilen. Eje. Kakasmy be? Şu bara meň kiçiligim, bu-da Melukga. Serediň. Meňzeýäsmi maňa seredäý-dä. Naşyja. Muny owadanja, hä? Muny bu-da Melukga. Bu-da meň okuwçy wagtym. Ene. Şu men. Bu-da Melukga. Bu-da Melukgamyň nemesi. Uçurymda uçurymy. Meňzeýär maňa. Eje. Masalajyk gyzym. Kökeni ýükleňden. Güläş. Senara goňşymyz Wolodýa meňzedipdirler. Menem kakama meňzedipdirler. Oýun edýär. Güläşik ejeme meňzedipdirler, menem kakama meňzedipdirler. Ömürem diýen kakam ýok, kakama meňzäňok diýen. Kakama meňzedipdirler meni. Onda Gülälekdenem ýaş, owadan görünýäň, seň kiçiligiň bildirip dur diýip ýazypdyrlar eje. Onam sen Gülälekden has owadan diýip ýazypdyrlar. Ataň suraty bar. Hawa. Ýaş wagtlar wah bular alyp gitdiler-dä. Sen diýerdiň, wiý edil bir etli edil diýdi ata. Edil diýdi. Hä diýersiň. Hawa, şeýdipdirler eje. Ança ejeňlere gitsem şo suraty aljak alsaň ýaş suratyny aljak. 20 25 Men aslynda atama meňzeýän ekenim. Şeý diýýär, ejem şeý diýýär. Atama meňzeýän. Baýramyň bilen nejis mahluk. Şeýle-de ýetip gelen Täze ýylyň bilen. Açdyňmy? Özüň iýensiň şony. Men iýendirin öýdäýmesin millet birden. Hawa. Bilijek diýdiň-ä? Ýok, ýok, seňkidir. Näçe Alla Diýetan bildirýäň ony? pozamok men akylym men Näçe aýtdym. ony diýetan maňa pozdurýaň? Geleňde menem semreýändirin habaryň bolsun. Goýalla Jemşit özüň semizsiň meň üstüme atjak bolma. Iýesim geldi, iýjek. Iý. Ýa menden göräýmäň diýenler. Dawleniýaň gowula ýaşa. Öňem gala dawleniýa. Ýo, 100 näçede diýdiň? 163. 133. Gün 100-e düşürýär häzir şo gökli börek iýýäň weli. Çyndanam. Hawa. Iýen onda. Iý, iý, afet olsun akylym. Kinojyňam gör. Ana. Söwda nähili bu günler? Hudaýa şükür. Alla döneýin. Klientlerim gowy görmeň. Gowy görýäň-ä? Gowy görýän klientlerim. Jaň edip meni soraýarlarmy? Hawa. Jana. Näme? Goýmasam hasam soraýarlar. Aslynda soraýarlar. Öçür goýmasam hasam soraýarlar diýip. Soraýarlar. Gatyklap gatyklap iýsene bize iýip Salam bilemzok. aýtýar. Näme üçin iýip bileňok? Ýok diýetada Sen men. iýmeliň ne dur? Ýok iýjekde. Men diýetada. Näme ýadyma düşdi birden. Hemen şuny buz edeýin. Şu böwürsleni ezýän gowy edip, soňam şu buz nemä guýýan. Şeýdip şeýdip kubik kubik edip, şondan şo buzy alyp aslynda men edemde ony çaý atyp çyka içerin diýip etme niýet bilen etdim türkdekäm. Ýöne ony buzlugyna bir hili iýýän welin bar-a bir tüý bir üýtgeşik gowja neme bolýar. Edip görüň, ýaman gowy. Çaý ýatsaňyzam gowy, ýöne şeýle buzlugyna iýseňizem gaty süýji bolýar. Neýse, temamyz o däl. Karoçi doglan günümde men bar joralama baramsoň gutlaň diýdim. Joralama, dostlama. Birem gutlamady. Hawa. Birem gutlamady. Ýekejesem. Şu gün Aýjahana kakdyryp, meň doglan günüme näme aldyň diýdim. Wiý, hawa, näme alaýyn diýdi. Menem bakalalaý diýdim. Şu taýdan meň jor Şu taýdan meň joralama, dostlama seslenýän. Hawa. Ne täze ýylymy gutladylar. Batyr bilen Azadam mara biri mugdurak tort berdimi näme ýüzugra boşa gitmesin diýip goýup gitdiler, goýup gitdiler. Hawa, şu taýdan seslenýän. Hawa, Aýkadyr, Batyrdyr, Azatuşkadyr, hawa, Şemadyr. Adyny tutdular. Güläş diýilýän adam da üstündenem düşenok. Hawa. Bamysyňam diýenok. Dogan bolaýşyňa. Şony aýtjak boldum. Sag boluň. Şunam buz ederin soň. Boldy. Iyi geceler.